Türkmen aktivisti Cuma Tapar Dädebaýew Türkiýede başa düldi. Ol ýürüýti gulluklar bilen hyzmatdaşlyk etmekden ýüze görenden soň Özbegistanda halkara derejede gözlenýänleriň sanawyna girdildi. Türkiýeden gelen habarlara görä 27 aprelde 34 ýaşly aktivist we blogçy Cuma Tapar Dädebaýew Istanbuldaky deportasiýa merkezinden boşa düldi. Ol 2021-nji ýylyň 25-nji oktýabrynda haçanna polisiýa türkmen aktivistler tarapyndan gurulan köçe ýürüýüşiniň öňüni almaga finanşanny Istanbulda tutsak edildi. Özbegistanda Dädebaýew Interpol arkaly gözlenýändigi tiz wagtda belli boldy. Garagalpakystanly etnik türkmen Dädebaýew blogçy we raýat aktivisti hükmünde tanalýar. Ol 2018-nji ýylda Türkiýe göçenden soň Garagalpakystanyň Garaşdyrlyk hereketi we türkmen opozisiýa bilen hyzmatdaşlyk edip, Garagalpakystanly türkmenleriň adyndan hereket edýän Dostlyk partiýasynyň döredilýändigini habar berdi. Cuma Tapar Dädebaýewiň sözlerine görä 2018-nji ýylyň tomysynda Özbegistanyň ýürüýte gullukları batyş edip, eger olar bilen Türkiýede hyzmatdaşlyk etmekden ýüze görse, onda halkara derejede gözlenýän sanawa girdip terrorist diýip aglan etjekdigini aýdyp, haýbat atypdyrlar. Emma ol bu teklifi reddedipdir. 2016-njy ýylda Dädebaýew Russiýadan Özbegistana dolanyp gelende Özbegistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri tarapyndan tutsak edildi. Gynanly we olar bilen daşary ýurtlarda hyzmatdaşlyga lalaşmaga mejbur edildi. Dädebaýewiň pikiriçe, hususan ony Moskwada provokasiýa gornamak üçin ullanmak göz öňünde tutulypdy. Olaryň maksady Özbegistanyň rejimini tanqidlaýan adam hukuklary boýunça memorial merkeziniň agdasy bolan Bahrom Hamroýewy tutsak etmekdi. Emma Dädebaýew Özbegistandan daşary ýurda çykandan soň bu mailnamalary paş etdi. Cuma Tapar Dädebaýewiň deportasiýa merkezinden azatlyga çykmagyndan adam hukuklary boýunça memorial merkezi we Türkmen Helsinki fondy tarapyndan tutulan bir türk aklawjysynyň kanuny kömegi möhüm rol oýnady. Şeýle-de hem biziň guramamyz Türk gaziýetinde gaziýet işine garalanyna ullanýan gollaw haty taýýarlady diýip memorial merkezi maglumat ýaýratdy.